Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 10-njy apreli. Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşene başlaýarys. Hormatly izleyiciler, olar bilen men sizden ýetişek bir haýyşym bar. Sizin köpüýiňiz ha men gepleşiklerime ýygydyry tomoşa edip gelýäňiz. Ýöne şol tomoşa edýän adamlaryň sany bilen men kanalyma abuna ýazylan adamlaryň sanyny deňeşdirýän bolýyn. Şu abuna ýazylan adamlaryň sanynyň az görünýär. Näme üçin? Sebäbi sizin köpüýiňiz abuna ýazylman tomoşa edýäňiz. Şoň üçin men sizden ýetjek haýyşym, eger siz men gepleşiklerime ýygyderli synak gelýän bolsaňyz, dinläp gelýän bolsaňyz, hemem gepleşiklemden bir özüňiz üçin nähiller bir peýdaly maglumatlar ýa-da gyzykly maglumatlar alyp bilýän bolsaňyz, onu gaýrat edinde men kanalyma abuna ýazyň. Hemem şu gepleşiklerimi halaýan bolsaňyz, like basmakdan gorkmaň. O näme üçin gerek? Sizin şu like basmaňyz, hemem sizin abuna ýazylmaňyz men gepleşiklerimiň şu YouTube'da az öňdäki orunlarda görülmegiне, şoň öňe çykmagyna ýardam edýär. Şoň üçin siz hem maňa birazjyk ýardam etjek boluň. Siz maňa kommentariýlarda sag bolsun aýdýaňyz, Allah muradaga sag boluň, taňry alkatyny şular ýaly gepleşikleri diýäňiz, biziň aladamyz diýäňiz, biz üçin bir zerur bolan gyzykly bolan maglumatlar berýäňiz zat diýäňizde ýöne abuna ýazyňyz. Like basaňyz. Ondan siz tarapdan men ödeme bir hiç il gollog duýamok. Şoň üçin gaýrat ediňde siz hem bir ödüňize bagly bolan sähelçijik bir zady etjek boluň. Şo sähelçijik zadam siziň abuna ýazylmaňyz hem şu halaýan bolsaňyz gepleşigmi like basmaňyz. Şoň lokan ähmiýeti we adamlar şoňa kim baka garama. Ana men etjek esasy haýyşym şondan ibaret. Indi yeni bir aýtjak zadym ine maňa käbirleňiz hat ýazýaňyz. Ne biz plan yerde köseni otuyoruz. Bir yurtda, Germaniýada, Ukrainada, yani Türkiýede diýäňizde bir anyk maglumat bereňiz. Biz bu arada maglumat berdiýäňiz. Ne jekdünem bir ýaşlaň student ýaşlaň biri bizine Ukrainada sport zaly 10 şahany Türkmenistanyň bolup sport zaly ýene köseni otuyoruz. Ýere şerede adamyz ýok. Şu inha polla ýatyp turýar. Ondan bizim Türkmenistanyň raýatlardymy görýän adamlaram bize hiç kömek edesem gelenok, bize adam sanyny görenoklar berdiäkilerim diýip maňa Ukrainadan bir hat ýazýar. Menem ondan haýyş edýän. Bolýa şo barada da aýtdy maňa ýanky student ýaşlamyzdan biri. Şu biziň kynçylygymyz barada aýdyn gaýrat ediňde bize kömek etsinler Türkmenistanyň hökümeti ilşahanasy ýa. Menem indi şonu birazjyk anyklaşdyrjak bolýan. Indi bolýa Ukrainanyň bir ýerlerinde 10 şahany Türkmenistanyň raýatlanmaz sport zalynyň içinde ýatyp durýan efendiler, ýere şerede atlary ýok. Bine birazjyk anyklaşjak bolýan, o maglumaty bermek üçin Türkmenistanyň hökümetine ýüzlenmek üçin seniň iň bolmanyna Ukrainanyň haýsy şäherde diňiz aýtmaly. Ýagdaýyňyz nähil, näme üçin siz Ukrainadan çykyp bileňiz? Ondan size nähil kömek gerek? Näme piýaselçilik berýär Ukrainadan çykmagyňyza? Sport zaly ya nirde sport zaly şäher haýsy şäheriň haýsy ýerindäki sport zaly şonu aýtmakdan gorkmaň. Ödüňizden şo maňa hat ýazýan ýanky adam aýdýar, men diýär adam beräými Allah muradaga diýär. Bolýar menden adam berjek däl ýöne ýanky ýaly maglumatlary bir bermäňe diýän onu şonu berenok ýanky adam. Ýanky oglanmy gaýyzmy bilemok. O taýda adyny bereýin ýemde de sen e-mail adresi registrasiýa edende hakykatyn ýazmak hökman näl adamlar şo taýda bir anonim adlenen e-mail adresi registrasiýa edip bolýar, adres döredip bolýar. Şonu ýaly anonim adlenen adres dörediň eger gorkýan bolsaňyz, ýöne özüňiz baradaky bir anygyrak maglumat ýazyň, adyňyz, familiýaňyz ýazmaň. Ýöne nirde ýerleşýäňiz, siziň nähil kynçylygyňyz bar, näme üçin siz bir ýerden başga ýerge hereket edip bileňiz, näme üçin siz aýdaly Ukrainadan çykyp bileňiz. Şo zatlar barada birazrak anyrak maglumat beriň, onsoň biz şo maglumaty hökümete ýetiripler. Ýöne Ukrainada bir ýerde 10 şahany Türkmenistanyň raýatymyz poluň üstünde ýatyp durýarlar, bir ýerde sport zalynyň içinde galypdyrlar diýsek, ol Türkmenistan, bol bize de hiç maglumat beren ol, Türkmenistanyň häkimetlerine de hiç bir düşünje beren ol. Şoň üçin gaýrat ediňde, iň bolmanyna şolar ýaly derejede bir, şolar ýaly meselede bir birazjyk anyklaşdyrjak boluň öz kynçylygyny. Ondan bulany bir tarapy, ikinciden inni şolar ýaly oglanlara, gyýylara
men bar edip biljek adam. Ina şu gepleşiğin aşağından siz bir neçe tane Telegram kanalların, Telegram chatlerinin adresini taparsınız. Onun biri şu Adrese Türkmenleri deyip chatin adrestir. O tayda Ukrayna'da galan ya Ukrayna'dan çıkan bolsa yönü tecrübesi olan, şu çıkmak meselesinde tecrübesi olan bizim rahatlanmadan fikir alışan chatı şol, yani Adrese Türkmenleri diyen. Şu taydan siz özüňiz üçin gerekli olan maglumaty alıp bilersiniz. Birinciden aşaňa girin Telegram kanalynyň, şu Adrese Türkmenleri diýen kanalyna, Telegramyň. Ondan Germaniýadaky türkmenler barada türkmenliň öz şähati bardyr. Şu aşağıda şu videoň aşağında oňa da girin. O taýda da gerekli olan soraglary berinde özüňiz üçin gerekli olan maglumatlar şu taýdan gözläp bilersiňiz. Ondan Türkiýe gelen raýatlanma var. Türkiýeden Türkmenistana uçup geçecek bolýan raýatlaryň bir Telegram chaty var şu aşağında, şu videoň aşağında. Oňa da girin, eger Türkiýanyň üstü bilen Türkmenistana gitmek niyetiniz bolsa, şu taýda da bizim raýatlanmada özara maglumat alyşyp otyrlar. O taýda hem özüňizde gerek bolan maglumatlar tapyp bilersiňiz. Ondan ýene bir telefon nomery goýdum. Yani Goşmok 49 bilen başlanýan nomer, ol Germaniýanyň nomery. O nomery bizim raýatlanmada Türkmenistanyň Germaniýadaky, ýani Berlindäki ilçeganatynyň nomery hökmünde paýlaşýarlar. Şu taýdan hem eger özüňizde ýardam gerek bolsa, şoňa da ýüz tutup öz derdiňizi aýdyň. Ol elbette Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçeganatynyň nomery däl, ýöne Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçeganatynyň hem diplomatlarynyň hem nomeryny şolardan sorap bilersiňiz, ýa-da chatlere girip chatlerde sorap berip tapyp bilersiňiz. Sebäbi Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçeganaty şu gün bizim bilişimide görä bir kadar işläni şu diplomatlaryň nirede digen belli däl. Olar başda bir nomer ýaýradypdyrlar, o nomerda çykyp bilenler hem çykyp bilmedikler hem bar. Ýöne onam siz şu chatlerden biljek bolun. Eger nomerler bar bolsa şu gün şol Ukrainadaky bizim diplomatlaryň onam siz şu chatlaryň üstünden tapjak bolun. Men bar size aýdyp biljek maglumat. Indi şu meselede indi şu Ýewropa gelýän bizim raýatlanmada da bir dikkatyna ýetirjek maglumatym bar. Şu gün Ýewropa käbir ýurtlarynyň indi siýasatlary üýtläp başlady. Sebäbi şeýle bir şu gün şeýle 4 milyondan köprek Ukrainanyň raýaty Ukrainadan bosgunlar daşana çykdy diýip adaplan ýa. Käbir maglumata görä şolaryň içinde daşary ýurduň raýatlary bar. Şondan Türkmenistanyň raýatlary bar. Indi şolaryň käbirlerini indi şu gün Ýewropa käbir ýurtlarynyň häkimetleri hediyesine haydan hay öz ýurtlaryna uğraçak bolýarlar. Hem kabul edinoklar. Şol sanada Çekiýa Respublikasynyň hem kabul etmeýänligi barada faktlar anyklandy. Men geçen hepde bir tane Türkmenistanda raýatym bilen habarlaşdym. Şolar şuta gelipdirler Çekiýanyň territoriýasyna da bize diýe kabul edinoklar diýip aýdýarlar. Ondan olaň bakanasy näme diýsem, birini daşary ýurduň raýatlaryny kabul edem da Ukrainadan gelen bolsaňyzam şu taýda möhürmüden bar bolsa pasportyňyzyň içinde indi biz diňe Ukrainaň öz raýatlaryny alýas ýa-da şu Ukrainadan oturum alan raýatlar alýas galanlar alamda kabul edem dok diýipdirler. Şol ýa-da bosgundan kabul edilýän idarasynda merkezinde. Şunu ýaly kynçylyklarym bar. Şonu gözüňizde tutun. Indi bular siýasaty üýtläp dur sebäbini bular şu ýetişbilen oklar. Şol öz mümkinçilikleri bilen çäkli bolan soň bir gelen bosgunlara iýe çykmak diýilýän adam bir aňsatsa däl sebäbi oňa jaý tapmaly, olara bir mehmanhana tapmaly, olara maliýeleşdirmeli, olara iýdirmeli, işirmeli, olara biraz pasobiýet tölemeli, işine nüpçün etmeli, bulan mümkinçilik çäksiz däl. Şoň üçin ýöne şu meselede häzirçe Germaniýa nähilem bolsa bir elhal şulurda ala dedik gelýän, ala detmeň dowam etdirýän ýurtdan biri. Bary bilseňiz Germaniýa barym ýöne onam o taýda da siz bu wagtda kabul edilýän. Pikir etmeýän ýan ýakynda Germaniýada Türkmenistanyň raýatlanmadyň biri şu wagtda wiza alypdyr. Şoňa öz pasport alan wizasynyň kopýasyny chatlaryň birinde paýlaşypdyr. Şu taýda şol berilen wiza bar ýogy bir 2 aýdan gowrak möhlet bilen berilipdir. Iýun aýyna çenli berilipdir. Şondan soň olara näme boljak? Olar deportasiýa ediljekmi? Ya olan möhleti uzatılacakmy ýöne şu 2 aýlyk, 3 aýlyk wizadan köp wiza berilen ogul. Şol daşary ýurtlaryň raýatlaryna. Şoň üçin ullokan bir o taýdan bir gollugy garaşyp oturmam köp wagtlyk şu taýda galyp bilerse diýip. Diňe bir ýagdaýda ýa-ni siz öýüňizde bosgun diýip atlandyryp, ýa-ni biz ýurda gaýdyp baryp bilemdik, bize ýurtda öz ýurdumyzda howpaman ýa diýip şonam delillendirip biljek bolsaňyz bir zat bilen bir nähiller bar ýa-ni
istoriya diýýäňem ýa-ni taryhyny düzüp şol migrasiýa gullugyny anandyryp biljek bolsaňyz onda siz şey diýip arza berip bilýäňiz bizi syýasy bozgun hökmünde kabul edin diýip aýratyn arza ýazyp şo taýda onda siz galmaly bolýaňyz olaň ýörüçe bozgunlar lageri we o taýdan uzak wagtda siz galmaly bolýaňyz sebäp bu meselede çiğ wagtyň içinde çözülýän mesele däl. Bir näçe ýyllap garaşmaňyzdan mümkin. Siz özüňiz hem şonu delillendirip bilmeli ýöne bir tarih düzenlegi bilen anan barýanlarlar öýtmäň o bozgunlyk statusyny almak diýilýän adam aňsat. Ana bilen şu tarapy. Ýöne şu wagt şu häzirki wagt Polşada da galyp işläp beren raýatlanmadan bar. Ýöne şol iň bozgundan iň köp jemlenen ýeri şu kunna Polşa bolmagyna galýar. Şol 2 milyondan gowrak adam şu ýa-ki Ukrainadan bozup gelen adamdan 2 milyondan gowrak edil şu kun Polşada diýilýär. Şoň üçin o taýda da häzir mümkinçilik bir gatlyk däl. Ona gödüňde tutun. Şoň üçin ýetaty gidilýän ýer häzirini hatta Germaniýadan hem Polşadan hem çykyp Türkiýe'ye gidýärler. Türkiýede näýilem bolsa birazjyk öňkaýdyşym ýaly egilişe gidilýär. Bir sizi bir ýöne gassap Türkmenistana uğratjak bolup duranoklar hatta ýogsa ene soňky wagtlar ýene täze maglumat çykdy. Nişol uğratmak bilen boljaklar bular diýip. Onda da näýilem bolsa şo taýda bir dil kynçylygy ýok. Türk dilinde gürläp bilersiňiz, çiz öwrenip bilersiňiz, iştap bilersiňiz. Umman Türkiýe şu gün ýene de bir nähilem bolsa ýa çykýan ýurtdan biri biziň raýatlanmalar. Bunam gödüňde tutun. Ine şu ýanky bozgunlyk bilen baglanyşykly şol Ukrainadan çykyp gaýdan raýatlanmadyň ýagdaýy bilen baglanyşykly men häzirlikçe bar aýdyp biljek adam şu ýankaýdyşym ýaly etaty kontaktlarym sedine şu wideoň aşagyndan tapyp bilersiň ýöňde gerek bolan kontaktlar. Indi soňky täzirlikler bilen baglanyşykly men käbir aýtjak zatlan bar ine Türkmenistanyň Serdar Berdimuhammedowyň prezident belleneli ýerine geçen 20 gün töwre wagtyň dowamynda käbir täzirlikler bolup geçdi. Şoň üçin bir informal zatlarym bar. Şoň üçin şolar bilen bir gaýsaçyk tanışdyryp geçeýin ýa-ni bir şolara gaýsaçyk bir syn bermegi şu makul bildim. Ine şolaň birem ýene de şol Türkmenistana gaýdyp barmak meselesi bilen baglanyşykly. Inha dekdüýün aýyň 9-uny Belarusiýanyň paýtagty Minskden uçar uçdy Türkmenistana. Ýöne ol uçaram bir täsin uçaryň uçuşy bilen baglanyşykly bir täsin waka ýüze çykdy. Şol uçandan soň Minskden göterilenden soň howa aradan bir 55 minut töwre wagt geçen soň şol uçaryň içine hamala bir bomba ýerleşdirilipmişin. Şol Minske Belarus'a şol avia kampaniýasyna Belarusyň avia kampaniýasyna habar gelipmişin aeroportuna. Şol Türkmenistana uçaryň içinde bomba bar. Şol häzir partlanjak diýip. Ondan şol uçary ýerine dolap ýene täzeden Minskiň aeroportuna getirýärler. Bir näçe saatlar derine barlap hem ýanky bagaj bölümine ýolagçylaryň oturýan salondan barlap hiç zat tapman onlar ýene täzeden ondan ýerine uçuryp goýberýärler da Türkmenistana. Şunu ýaly bir hili bir täsin waka bolup geçdi. Bu Türkmenistanyň howa ýol ýanky uçurlar bilen baglanyşykly bir birinji gedek görülýän şunu ýaly bomba howpy partlama howpy bilen ýanky şular ýaly ýüze çykan waka. Indi bunu kim edip bilerin? Täk bunu Belarusiýanyň howpsuzlyk gullukları derlemeklerini dowam etdirýärler. Bunu türkmenler özleri edip bilermi? Ýanky ýurda gidip bilmeýän, içi ýanyp gahar gelip galan studentleriň içinden biri araljak bolup şoňa bir nähilem bolsa öz protestini bildirjek bolup etdimi? Olam bolup biler. Men şolam kelläme geldi. Kim şunu edip biler diýilen meselede şu Türkmenistana watanymyza gidip bilmeýän közlenip gören raýatlanmadan käbirleri şonu bir protest görnüşinde eden bolmagy mümkin diýip anonim bir jaň edip eden bolmagy mümkin diýen pikirem kelle geldi da. Ine şunu edem bir bolajak zatlaryň biri ondan Türkmeniň bir çykdynsyz ýagdaýyny görkezdi. Ýa indi bu uçar şol düýün Türkmenistandan gelipdir. Olam Türkmenistandan ilk Moskwa gelýär. Şo taýdan Türkmenistan ýa-ki Moskwa ýa Orsiýetden belli bir status alyp ýa-ki göçmek statusyny hemişelik oturum statusyny alan adamlar Türkmenistandan çykyp gaýdypdyrlar. Ol ilki Türkmenistanyň howa ýolları kampaniýasynyň nemeti uçar bir ilki Orsiýede gelipdir, Moskwa gelipdir da soňra şol uçaram soň Minske gelip bilen raýatlanmadan şol 150 töwregini alyp gidipdir. Ne bir soňky wagtlar bolan wakalaryň biri ýöne gaýnansak da şu
şuhu agatnawlary henidem kadal yola oýlanok. Ha ýene de bir maglumat çykdy Türkmen News neşrinde, ýagny 14-üne hem 29 aprelde Türkmenistanyň içinden ortada ýene ýygyna 2 tane uçur uçmokçy, olarum ýankaýdyşym ýaly ortadan oturum alan raýatlar. Ya da ortadan raýatly bolan adamlar şolar alyp çykýar. Ýöne şo ýanky maglumatda Türkmen News neşriniň maglumatynda şol uçurun ortadan ýygyna boş dolanmak uçurlaryň boş dolanjaklyklary hakynda maglumatyň bady aýdylýar da. Näme üçin ortada barandyň? Ortada näçe tane müller şepidiň raýatymyzdan Türkmenistana dolanyp bilmän otyr ýöne şonda da şolara alyp gaýtmak planynyň ýokdugy aýdylýar. Ne bilen biziň şo Türkmenistanyň hökümetiň biziň goşadyrnyň içindäki raýatlary baradaky aladaky. Soňky wagtlarda çykdynsyz ýagdaýa düşüp biziň raýatlarymyzyň käbirleri Berkadadiýa ýurtlarynyň üstü bilen Türkmenistana barýarlar. Ýene ýaňy ýakyn Adatlyk radiosynyň saýtynda, Adatlyk radiosynyň ýerli habarçylaryň maglumatyna salgylanyp şular ýaly bir maglumat berildi. Şu 1 aprelde Türkmenistanyň raýatlarynyň 127-si Özbegistanyň üstü bilen Farab etrawynaky terhet geçergesiniň üstü bilen geçip Türkmenistana giripdirler. Olaram elbetde şolaryň 127-sini şo karantin lageryna salýarlar. Olar bir 2 hepde oturdurýardy. Inne häzirki maglumata görä 3 hepde ýal saklaýarlar diýerler. Onam burnundan getirýärler. Ýurda gaýdyp baraň soňam seni bir arkaýyn göýberen oklar şeýdip burnundan getirip lagerlerde saklaýarlar. Indi bular kimler? Bulan içinde gürlü ýurtlardan gelen raýatlar bar. Şu taýda aýdylyşyna görä, şol tany ortadan gelen raýatlarym bar. Türkiýeden baran raýatlarym bar. Hemem has gynandyrýan ýerem Kyrgyzstandan barypdyrlar. Bizim student ýaşlarymyz. Şolaňam köpüsi şu geçen ýylyň tomusyny okuwny tamamlan, ýokary okuw jaýlaryny tamamlap Kyrgyzstandan hem Täjikstandan Türkmenistana gaýdyp bilmeýän oturan biziň çağalarymyz ýaşlarymyz şolar. Indi gödegine getirip görüň şondan bäri bir hiç il çıkalga tapman şo taýda ne olary opşujitde umumy ýaşaýşaýyn, ne ýaşamak bolýar, ne olaň pulu bar, ne olaň ýygynyň pul geçirip bolýar, bir kadaly onan bilýäňi de kynçylyklary. Şeýdip şo taýda görgüller saklanyp ahyrdan şol nowata turup şeýdip geçipdirler da. Olam aňsatda bilşiňiz ýaly köpüňiz habarlasaňyz, ýöne baranyň bilen o taýda Türkmenistanyň terhetinden geçiren oklar. Bolmasa Türkmenistanyň konstitusiýasynyň düzgünne laýyklykda Türkmenistanyň islendik raýaty, islendik wagt hiç ýyly päs gelçiliksiz öz ýurduna Türkmenistana dolanmaga haky bar. Şoňa göre de hiç kimiň böwet bolmaga haky ýok. Türkmenistanyň hökümetiniň hem päs gelçilik öwretmäge haky ýok. Terhet gullukçylarynyň hem päs gelçilik öwretmäge haky ýok. Emma gynanýakda Türkmenistan ýene de olarky gepleşiklemde aýdyşym ýaly şeýle bir unikal dünýäde iň ýakaty gaýşly şeýle bir unikal ýurt öz raýatlaryny kabul edenoklar. Sen terhede barýan, bar pasportyny hem görkezýän. Ha men şu ýurduň raýaty diýen, men öz ýurduma girjek, men dogan garyndaşlar, men öýüm, men ýaşaýan ýerim diýip girjek bolýan ol seni ýygyna kokga berýärler. Bar anha ilçhana barda nowata dur diýär, nowata ýadyl diýär. Ol nowata ýadylmak näme gerek? Seni ýem terhede bardyň. Sen ýöne bir şon tany ädim edip geçäýmeli, anatyň topragyň, ene topragyň, anatyň ýurdun. Sen näme üçin öz ýurduňa geçmeliler, näme üçin sen haýsydyr bir sanawa ýazylmaly. İlşahanyň düzýän haýsydy bir sanawyna ýazylmaly. Näme üçin? Näme üçin edilýär? Şoňa da logy düşündiriş ýok. Şoňa ilşahanyň özüm düşündiriş berip bilen ok. Sen näme üçin hökümet sanawdan geçmeli? Sen näme bir gizli idara işe durýanmy? Bolýar sen bir gizli idara işe durýan bolsaň, senin barlamaly bolsa, senin barlap ýeder kaňa çendi barlap ondan sen howpsuz adamdyňa guwa geçip iş alynmaly ýaly bir ýagdaý bolsa, onu düşünse bolar. Ýöne sen ýurduňa gaýdyp barýan. Sen ýurduňa girmek üçin ilşahanyň bu haýsydyr bir sanawyna goşulyp, ilşahana da onu seni derňäp, niýede ýaşadyň, niýede okudyň, niýede işlediň, indi şunu ýurda goý bermek bolýarmy ýa bolanokmy diýip karar çykarýan. Eger şonu ýal karar çykarýan bolsaňyz, onam aýtmaly siz Türkmenistanyň hökümeti, Türkmenistanyň ilşahany. Näme esasında Türkmenistanyň raýatlaryny beýdip barlap geçirýär. Siz şonu şeýdip barlap geçirmäge hakyňyz barmy? Barlajak bolsaňyz ýurduň içine baran soňra barlap berin.
oturun şonu gurrun deşlige çağırın eger gorkyan bolsaňyz ýa-da soruňyz we bolsa ýa-da şuhaňyz we bolsa ýurdun içinde edip bolýandyra. Onu hem şin o görgüller ýurdun daşynda saklap bir geden nowat döredip garaşdyryp ondan soň olar awtobusy ýükläp ertip şeýdik geçirmeli. Şuňa özi hiç bir ýurtda ýene de bir gede gaýdýan. Şuňa özi dünýäň hiç bir ýurdunda ýok zat, ýok praktika. Şonam ýene de Türkmenistanyň häkimetleriniň öýleri hukka çykaryp şeýdip berler. Onun Türkmenistanyň konstitusiýasynyň fundamental prinsipini bodaýanda. Ýagny raýatlaryň päsgelçilik ýagdaýda öz ýurtlaryna dolanmagy bolan hukugyny bodaýar. Ine şundan talap edin adamlar. Talap edin, hat ýadyň. Türkmenistanyň hökümetine hat ýadyň, ilçanalarına hat ýadyň, ilçanaň öňüne baryp talap edin. Biz arkaýyn geçjek. Siz şuňa mümkinçilik berin. Biz nowata durjak däl, biz göni serhede barjak da geçip gitjek diýip talap edin. Bolmasa şeýde otursaňyz, elbetde size gullary ýalgararlar, edenler ne derler? Bulan ýüreginde, kalbyna ansap ýok. Şolaň ansabyna bil baglayan bolsaňyz, ona arkaýyn umidiňizi taladan aýyň adam. Ne bilen beýle bir gynanyrjy tarapy. Şoň üçin ne bilen häzirki wagtynda bilen şo talabyna görä näme etmeli? Şo hatda nesi Türk Özbekistana gaýdyp barsaňyz da näme etmeli? Şo Türkmenistanyň Özbekistanyna ýa-da Taşkentdäki ilçanasyna jaň edip şo taýda nowat ýazylmaly. Ondan olar size soň sizin nowatyňyzy ýetenne aýdyp haýsy gün haýsy sagatda siz niýerik gelmeli, ondan şolaň awtobusyna binip ona şol awtobus bilen siz herhede baryp şeýdik geçmeli. Ine bilen bar döredön ýagdaý. Inhoň ýene de bir gynanyrjy ýagdaý şo Turkmenistan News neşriniň jurnalistlerinden käbirleri Belarusiýanyň şo paýtagtyna baryp şo taýda biziň raýatlanmadyň başdan geçirýän kynçylyklar bilen gyzyklanýarlar. Hem şo taýda şol Belarusyň paýtagtynyň etçeginde, ýa-ni Minskiň etçeginde bir Madarstanlyk bar eken. Şo taýda biziň raýatlanmadyň soňky wagtlar aradan çykan raýatlanmadyň madarlaryny tapyp şolaňam suratlaryny alyp gaýdypdyrlar. Ne şular ýaly bir Madarstanlyk bar eken, şo Minskiň etçeginde şu pasiýoloň adam Smilaviç diýip adlandyrylýar. Şu pasiýolukda ýerleşýän eken. Indi şu taýda gynansak da ýaş, gaty ýaş ölüp giden biziň raýatlanmaz bar. Ne şu taýda şolaň doglan teneleri görkezlerine ine ýaş oglan gyýlanmaz. 1996-njy ýylda doglan, 1993-njy ýylda doglan, 1992-njy ýylda doglan, 99-njy ýylda doglan, 2000-njy ýylda doglan. Terediň adamlar şulaň ýaşlary 20-30 ýaş aralygyndaky ýaşly ine biziň raýatlanmaz, ýaşaçyk raýatlanmaz. Ine durmuşlary ýaňy durmuşa gadammasan diýip boljak da, durmuşlary öňdäki adamlar şo taýyp baryp şulaň käbirleri ýa kynçylyklara çydaman guruluşyklarda ölenler, ha bir kysany soňky görkezilýän bu iki tane raýatymyz gyzlar öz janlaryna kassetdiler. O arada da maglumat çykdy. Şeýdip şo durmuşyň kynçylyklaryna çydaman öz janlaryna kassedýärler. Ýeri çeredatlary ýok, ýyllaryndan pul geçirmek bolanok enatalaryna. Türkmenistanyň häkimetleri şoňa da mümkinçilikler ödenoklar, päsgelçilikler ödýärler. O görgüller otaň ahyrsyň öz janlaryna kassetmäge mejbur bolýar. Ine şolar ýaly gynançlar maglumatam çap etdiler. Türkmen News neşriniň jurnalistleri. Ine bilişiňe ýaly Türkiýede müňlerçe biziň raýatlanmaz madarda ýatyrlar, Madarstanlykda. Ondan ýene gynanyrjy bir tarapy şulaň hatda şo jaýlanyş ýatanam, ýa şäherinem Türkmenistanyň diplomatik edaralarynyň adamlary gurnanok. Şolaň ilkinji nowatda şolar etmeli işi şu. Hasta ýatanam bolsaň aladan etmeli şol. Sen aradan çykan bolsaň şonu hatda sen Türkmenistana uğradyp bilmeýänem bolsa şol jaýlanyş şäheretiniň çykdajylaryny öz üstüne alyp şol atlary gurnamalam ýene Türkmenistanyň ilçahanatynyň hem konsulluklarynyň işgärleriniň borçy bolup durýar. Emma ağlama ýagdaýda 99% ýagdaýda diýsegem boljak. Türkmenistanyň diplomatik edaralarynyň hiç birem şolar ýaly ýas şäheretinde görnen oňam şolaň ölüm aradasyny ýetjek bolanok. Ine şunam ýene de Türkmenistanyň hökümetiniň häkimetleriniň alyp barýan siýasatynyň bir görülip eşdilmedik, dünýäde görülip eşdilmedik bir aýratynlygy. Ondan ýene bir agdalmaly zat, ine soňky günler
bir maskaraçılıkly ýagdaýlardan biri minha täzeliklerden biri. Ine şuun kugun Gürgistanyň paýtagtynda ýanky zally oýnalýan futbol oýunçy Aziýa Kubogyny alma urunna bäsleşik geçirilýär. Şo bäsleşikden ilkinji tapgyrlary geçirýär. Şoňa da Türkmenistanyň ýygyny komandasy bardyr. Ni şu görgüllerine bir hepde teoriýa mundan bardylar. Şo barada da maglumat çykdy. Türkmenistanyň öz resmi habar agentligine maglumaty peýda boldy şo barada. Indi bular näme diýerler? Türkmenistanyň delegasiýasynyň şuny futbol komandasynyň ýol başçylary Türkmenistanyň içinden berilýän görkezme eýerip şu biziň futbolçularymyzy mihmanhanadan çıkaran oklar daşını. Diňe futbol oynamak için çıkaryanlar. Ol sen sport ile meşgullanmaga barýan, sen türgünleşmeli, algamaly, sen gany aýlansaň bolup durmaly, sen birazajyk öýdüňi taýýarlamaly. Barňdan soň ýöne baryp dörtsan diwaryň içinde oturup bara, sen otaň alaga sen ýarşa çykyp bilen ok, sen öňünden türgünleş geçmeli. Bu görgülleri bir hepde teoriýa mundan ertipdirler. Şo ýanky Aziýa Kubogny alma urundaky ýanky zalan içinde geçirilýän futbol ýarşyna innem şolary şol mihmanhanadan çykarman saklap otyr. Niha bulara türgünleş geçirmäge bulara ruhsat berýärler, ne bir aýaklaryny ýadyp bir göne daşar çykyp açyk howadan dem alyp gelmäge bulara ruhsat berýärler. Bunan bir giden soraglary döredýär. Näme üçin Türkmenistanyň hökümeti bular ýal gadagançylyk ýerdirler bizim sportsmenler. Öden bundan öň şolar ýalladyň ýokdugyny aýdýarlar. Odalar daşary ýurda çykanlaryna bulara aýdanmaga, gezmäge, çykmaga, türgünleş geçmäge de ruhsat berýän ekenler. Indi bu taýda bir giden saklamalar öňe öterilýär ýanky makalada. Ýanky sebäplerinden biri belki koronavirus bilen baglanyşykdyr. Keselli ýapsaň otaň Türkmenistanyň içine kesel getirämesin. Ola bir sebäplen bir saklamalar biri. Beýlik sebäplen biri bilişiňe diýäli Gürgistan şugun kugun Merkada ýurtlarynyň içinde iň bir azat erkin ýurtlaryň biri hasapdan. Ýa bilişiňe diýäli o taýda bir näçe halk revolýusiýalary geçirildi. Adamlar isleýän wagty demonstrasiýa, mitingler çykyp ber, erkin pikirlerini ýazyp aýdyp berler hökümetiň siýasaty barada. Şo indiki saklamaň birim bular daşary çykyp ýerli adamlar bilen gurrundeş bolup aragatlaşyp ýeren ýagdaýlarynda şolaň şo erkin düşünjesinden bir zäherlenäýmesin, erkin düşünjäni Türkmenistanyň içine getirämesinler diýen gorku bilen edilýän bolmagy diýilibem. Mümkin değil, saklanılıyor. Bulan bolup bilecek zatdan biri buna mağaradan ayrıp olmaz. Yönü esasat bu şugun kun sonra bizim sportsmenlerimiz futbolçularımız köteni otuyorlar. Ondan onlardan bir ne edip bu netije garaşşagynda şolar yeňiş bilen dolanmaly. Yönü mihmanhanaň içinden çykman oturup sen öýdüňi ýanky ýarşa taýýarlap bilmän türgünleş geçip bilmän sen ne edip bu netije görkezjek. Indi şu maglumatda şu maglumata görä ilkinji ýarış şol beýatly taýlama ýarşy da şuun geçirilýär, şuun akşamlyk saat 19-da yerli wagt bilen Türkmenistanyň komandasy, Gürgistanyň futbol komandasy bilen şuun bäsleşýärler. Ertir aýyň 11-ine yerli wagt bilen saat 16-da bizim futbolçularymyz Eýranyň komandasy bilen bäsleşýärler. Biri günem aýyň 12-sine de saat 16-da Maldiv adalarynyň futbolçulary bilen bizim futbolçularymyz bäsleşýärler. Şoň üçin futbolçularymyz da deňe ýöne Allah'dan dilek edip üstünlük kazanmaklaryny arzu edýmek galýada. Aynan takda. Ne sporty üstünlük meselesi ne de ünseren bolýarlar. Türkmenistan godolky prezidentim Berdimuhammed ýanky Gurganly Berdimuhammedow hem nem kakasynyň görelmesine ýeren bolup ine sporty beden terbiýany we sporty üstünlükli üçin nusgur ködmekligiň bir alamat hökmünde ataly kesi näme görkezýär. Şol velosipedli seyahat etmek, ýanky ýürüýüşe çykmak. Bularam näme diýär? Aýyrlaryna adamlary seredim. Şular hemmeti şu taýda maglumatda da aýdylýar. Aýyrlaryna şolaryny çapak çalyp dururlar, ondan ine hatar bolup serdaryň aýyryna düşüp barýarlar. Hemmeti ýanky guyrugy ýaly bolup bular kimler? Şu taýda aýdylyşyna görä hemme ministrliklerin işgärleri, ýanky häkimliklerin işgärleri, etraplaryň çinownikler baryny şu taýda edilýär. Bullar ýaly edip käbirler garndan tallaşyp barýarlar, ömür ýanky beden terbiýe etmedikleri ama onuň içinde ýöne bary şolaň ýanky düzgüne eýerip olar şu kakasynyň ýerine düşüp şeýle guruplar ýa guyrugy ýaly bolup gidýän bolsalar ýanky ýokary berden gatarap indi bir serdaryň ýedi bilen şeýdik gidýärler. Ine şulam näme üçin
Türkmenistan'da beden terbiýany hem sporty ösdürmek üçin ýa-ni bütün dünýä saglyk gününe gabatlanyp gurulýan şäher emeşin. Yine bir döredilen şu bütün dünýä saglyk günü diýilip atlandyrılan gün bilen döredilen kynçylyklaryň birem şu günüň bosagosyny 4-nji aprelden 10-nji aprelçeni ýani şu günüçeni Aşgabatyň merkezi böleginde gatnawlar, agtulawlaryň gatnawlar ýatyrly, gadagan edildi. Ne şular ýaly hatda lenteleri asyp zat edip polisiýalar köçede dururlar. Kimlere yol verilýär? Gatnawlara diňe döwlet taksi edaralaryna degişli taksilara yol verilipdir. Şo ine bir hepden dowamında diňe şolara gatnamak bolupdyr şäheriň merkezinde. Hem ýolawçy ýa-ni awtolawlaryna, awtobuslaryň gatnamagyna ruhsat berilipdir da. Ine şoňa ödem ýene de adamlaryň hukukyny çäklendirmek. Ödem geçen ýyl maýyna da şular ýaly bir akmak bir samsyk çären ýola goýdular. Ödem duýdurman edara känhalarynyň işgärlerini duýdurman birden käýini bir gün galanyna ýlan edildi diýär. Men tanışlam jaňa diýär ýurdun içinde. Ol adamlar diye garaşylmadyk ýagdaýda köçe çykyp edara kähranlary ýet barmaly işlerine gidip barýar. Ýoluň öňüni bögötläp diýär awto inspektorlar ýa-da dolap zat edip bu giden büyükdönçlükler ödip, probkoder ödip, zat edip, gaty kynçylyklary ýa-ni tede var edipdirler da adamlar. Şulam adamdan hukukynyň äserilmezligi. Şolar ýaly bir çynnakay bir çären ýola goýýan, sen öňüräňden adamlar habardar etmeli. Bir hepden günden, bir aý öňünden. Hatta bir aý öňünden şolar ýaly aýtmaly täbäbi. Adamlar bir giden zatlar planlaşdyryp görürler. Bir ýerden beýle kere gitmeli, işini, çağalaryny mektebe gitmeli. Ol bir ýere syýahada geçecekdir, ýynaklaryň aladan etmeli. Nähil çäreler ýola goýmaly. Şu zatlar adamlara hormat goýulýan ýagdaýynda, raýatlara adaçygan bolsa hormat goýulýan ýagdaýda edilýär da. Bularda şoňa da şu hormat ýok. Şu gün edegem, şu edegem ýene de şolar ýaly edipdirler. Bir gün mi iki gün alanna diýär, käbirler bilip galy, käbirler hem köçe çykanlaryna bilip galy. Ulagly hem işe var ýakalar öňlerinden ýa-ni yol transport bödegçilik nemeleri inspektorlar çykyp ýogotulup ýene de bir giden prop bolan bir başa gaýlyk bilen döremegine sebäp bolupdyrlar da. Ene şulam saglyk gününe bagyşlanyp ýola goýulan şäher emişin. Adamlaryň saglygyny gowrandyrmaga däl gaýta psihikasyna şular ýaly şok derejeci täsir edip olaň adamlaryň saglygyny döwýärler. Saglygyny alada şunu edilýän zat bolsa başga çara edilmeli da. Indi bilşiňiz ýaly son günler geçirilen ýene bir çäreleň birem Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleýän mejlisi bir çäre boldy. Onam ha şu täze bellenen prezident Serdar Berdimuhammedow geçirdi. Sebäbi Howpsuzlyk Geňeşiniň hem başlygam Serdar Berdimuhammedow bolup durýar, ýa-ni prezident bolup durýar. Türkmenistanyň ýa-ni baş terkede başlam, goşunlarynyň terkede başlam, ýene de prezident bolup durýar bilşiňiz ýaly. Absolut monarhyň roluny ýerine ýetirýän adam da Serdar. Şolam maslahat geçirip şuda bir käbir kadrlar bellenişiklerini amala aşyrdy. Bilşiňiz ýaly Howpsuzlyk Geňeşi diýilýän Geňeşem Türkmenistanyň howpsuzlygyny düzgün tertibine, kada kanunlaryny gödegçilik edýän ministerliklerin yol başçılarından durýar. Şoňa da bilşiňiz ýaly ýa-ni goranmak ministrlerden birýär, adalet ministrem birýär, baş kazam birýär, kaziýetiň yol başçydan birýär. Şoň şu şuda bir giden kadrlar çalşyryşyny amala aşyrdy. Şolaryň hatarynda ýa-ni goranmak ministr wezipetine ünnow diýip birin belläpdir. Soň ýa-ni bilenim içeri işler ministriniň wezipetini ýerine ýetirji hojany ýa-da ýüzlenip diýär onuň içeri işler edaralaryna yol başçylyk eden döwründe birnäçe kemçilikleri yol berilendigini belläp diýär. Hojany ýa-da içeri işler ministriniň wezipetini ýerine ýetirmekden boşatdy diýär. Ana içeri işler ministriniň wezipetini ýerine ýetirýän şu hojany ýa-da diýilýän adam işinden boşatyp oň ýerine de şu Çakaçenni soňky döwürde Lewap vilayatynyň Halise müdürlüğüne yol başçılık edip gelen Hıdyrov diyen birini içeri işler ministri wezipetine belledi. Soň ýokary kaziýetiň başlygyna Usman Epetov diýip ýene bir ýerini belledi. Ondan soň Milli Howpsuzlyk ministriniň başlygy wezipetine Agan Naif diýip ýene bir ýerini belledi. Bu adamlaryň terjime halam berilen ok. Bular kimler, nähil ýol bilen gelipdirler bu taýyk. Soň serhat gullugy başlygynyň başlygy wezipetine de
Nuri iftip birin belledi. Olaram ine şol adamdan hem bete şol hukukçuluk kengeşi diýilýän gengeşe giriýär. Ondan adalet ministrinin wezipetine tagan iftip ýene birin belläpdir. Ondan döwlet gümrük gullugynyň başlygy wezipetine de Hudaý Guli iftip birin belläpdir. Soň döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy wezipetine Atagara iftip ýene birin belläpdir. Umumyň näşular ýaly täze wezipe bellenen adamlar boldy. Inni ören täsin dadyn şu hukukçuluk kengeşiniň maslahatyna bir täsin dad. O taýda käýinje mulan etdi käbirlerine ýöne aýratyn ýöwä munasip bolanam döwlet hukukçuluk kengeşiniň sekretary Çarmrat Amanow boldy. Çarmrat Amanowy şu maslahatda ýygnakda ýanky prezident Serdar Berdimuhammedow inde seredin şu taýda resmi maglumatda aýdylýar Çarmrat Amanowa ýüzlenip diýe onuň ýurdumyzda raýatlaryň hukuklaryny, azatlyklaryny goramakda, döwletiň howpsuzlygyny goranmak, hukukyny putulandyrmakda, hukuk tertibini üçin etmekde, ýurdumyzyň harby we hukuk goragy edaralary bilen bilelikde uly işleri durmuşa geçirendigini belläp diýe oňa watanymyzyň hemde halkymyzyň öňünde bitiren hyzmatlary üçin minnetdarlyk bildirdi diýe. Gaty seýrekdat bilşiňiz ýaly Çarmrat Amanow diýilen adam Göktepeli şol maşgalaty bilen ýakyn prezidentiň maşgalaty bilen ýakyn gatnaşykdaky bir neme hataplanýar. Maşgalan wekili hataplanýar Çarmrat Amanow. Indi şunu ýöne wedip öde ýöwýä, şunu ýaly işlerini, bu işleri bitirdi diýip ýöwýär, tamam ideýany bilenem onu şu wedipetinden aýyrýar. Şu taýda aýdylýar, tamam diýe döwlet başçylygyny diýe ministrler kabinetiniň başlygynyň howpsuzlyk, harby we hukuk meseleleri boýunça orunwatarynyň wedipetiniň diýe ýapylýanyny eglan etdi diýe aýtdy diýe. Şu wedipe ýagny premier ýanky Serdar Berdimuhammedow diýilýänimiz hem prezident hem premier ministr bolýar da, ýanky ministrler kabinetiniň başlygy. Indi şoňun bir giden orunwatarlary bar. Şolam geçen ýylyň ýanwaryna, ýalňyşmaýan bolsam, bu täze bir vice premierlik wedipesi töredildi. Şu wedipede hukukçuluk, harby we hukuk meseleleri boýunça ýanky vice premier diýip atlandyrylýar. O ýanky hökümetiň başlygynyň orunwatarynyň wedipesi diýip atlandyrylýar. Şonu Serdar Berdimuhammedow näme üçindir ýapdy, ýatyrdy şu wedipeni. Şoňa da ýol başlygy edip gelenem Çarmrat Amanowdy. Ondan taşary Çarmrat Amanow şu ýanky milli döwlet hukukçuluk kengeşi diýilen kengeşiň sekretary wedipesine ýerine ýetirip geldi. Ol wedipesinden hem onu boşatdy. Ine bu esas wedipesine ýapdy, bütünlüğü ol eýleki bir sekreterlik wedipesinden hem boşatdy da başga işe geçýänligi üçin ýa-da olar nähili işe geçýänligini aýtmady. Indi bu ýerine kim belledi? Ýanky hukukçuluk döwlet hukukçuluk kengeşiniň sekretary wedipesine de şu ýanky täze bellenen gorunmak ministri Gunnawdy iftiliýän adam belledi. Ine şular ýaly bir täsin zatlar bolup geçdi. Indi şu taýda ýene de bir täze döredilen topor, şu taýda permany bilen bir täze bir topor we olam kiber hukukçuluk boýunça döwlet topor diýilip atlandyrylýar. Şu täze permany bilen Serdar Berdimuhammedow kiber hukukçuluk meselesinde de üns berip şu arada görüş alyp baljak, iş alyp baljak ýürüýdi. Topor döredip ýöne o toporyň düzümine kimden girýänligi hakynda şu hukukçuluk kengeşiniň maslahatyna hiç zat aýdylmandyr. Ýani iň bolmany Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi şu arada maglumat berenok. Indi şuň bilen baglykda da indi ýöňde durýan wedipelerini takip etýär da, ýani bu idaralara diýe dünýä öňde barjy tejribelerini, jografik tehnologiýalaryny we sanly ulgamy ornaşdyrmak bilen ýurdumyzyň gorunmak kuwatyny ýokarlandyrmak, milli howpsuzlygy, jemgyýetçilik hukuk tertibini, kanunlylygy üçin etmek boýunça döwlet howpsuzlyk kengeşiniň agdalary bilen bilelikde ähli zeruri işleri alyp barmagy dowam etmek taşyryldy diýär. Görýän sanly ulgamy ornaşdyrmak, ýanky tehnologiýalary häzirki öňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak diýmek näme? Adamlaryň hemme özara maglumat alyş çalyşyna kontrolly etmek, şoňa gödäwçiligi östirmek, ondan ministerliklerde de şu sağlygy ýanky digital tehnologiýany östirme uğruna alad edilýär. Ýöne bu taýda ullokan mesele ýüze çykýar. Eger sen internetiň üstü bilen sanly ulgamyň üstü bilen raýatlara kontrolly geçip bolsaň, onda sen internetde östirmeli. Internetiň tizligine östirmeli. Ýöne bir tarapdan bular internetde östirýär gelenok, internetiň tizligine östirýär gelenok,
yankı dünya cemiyetçiliğine el yeterli olan WhatsApp, Facebook, YouTube, yankı Telegram yani hatta sosyal ulgamlara da blok koyulup otur. Olaran petiklenip dur. Şu ýagdaýda da bular näme etmelmişin? Sanly digital ulgamy, şu teknologiýany ösdürmelmişin, internet ösdürmelmişin. Ol bir-birine garşy gelýän absurdlarlary, aýdýalar eglan edýärler da. Bir tarapdan teoriýa taýdan bir zat aýdylýar, praktika taýdan hem bütünle başga zatlar edilip otur. Ine Türkmenistanyň hökümetiniň bilen 200 siýasatlaryndan biri. Ondan soň bunu ideýaly bilen 8-nji aprelde Ministrler Kabinetinden meclisi geçirildi. Bu meclis näme üçin geçirildi? Bu meclis şol ýylyň 1-nji kwartalynda Türkmenistanyň ähli pudoklarynyňky ösüşine syn berilip, ýani hasabatlar diňlendi. Indi şu taýda näme üçin men şu bu masalada da ünti çekçek bolýan, şu taýda çykyş eden ministrlikler hem pudoklaryň ýol başçylary hasabat berenlerine hemme pudokda görülip eşitilmedik. Yani geçen yıllar bilen deňeşdirilende görülip eşitilmedik ötüşlüň gazanlandygyny aýdýarlar, şonu şu barada sananlar görkezýärler da. Indi seredin daşarky feudal meçhöri diýär. Indi şu gün pandemiýa bilen baglanyşykly transport gatnawlarynyň çäklendirilen ýagdaýynda daşary feudal meçhöri diýär. Şu ýylyň 1-nji çäreginde geçen ýylyň degişli döwrüne garanyňda eksportyň we importyň artdyrylmagynyň hasabyna 40,9 götürüm ýokurlandy diýär. Daşarky feudal 40%-den hem gowrak ýokurlanypdyr. Ine şu 1-nji çärekde geçen ýyllar bilen deňeşdirilendi. Ondan indi beýleki pudoklardaky ösüşleri seredin. Önemen sanlar görkedoýunda şu ministrleriň pudoklaryň ýol başçylarynyň berýän sanlar. Ine Tenagaççylar we Telekeçilik birleşmesi boýunça şu ýylyň 3 aýynda diýär, o ady önümlerini öňürme ösüş diýip geni 164,5%. Hem de diýär Tenagaç önümleriniň öňürüşiniň ösüş diýip geni 108,10% ýokurlanypdyr. O näme şu zatlaryny görülmeli, Türkmenistanyň durmuşynda, raýatlaryň durmuşynda şu seredin. Hem diýär ýanky obu hoçuluk hem ady önümleriniň öňürüşiniň diýär derejeli şonça göterilipdir. Indi obu hoçuluk hem ady önümleriniň bolçulugy şonça derejede gözi iýilýärmi, şonça dereje ýokurlanan bolsa, diýmek onda adykdan bolçuluk döremek diýmek näme diýmek? Adykdan bahasy kesilmeli. Bolçuluk bar ýerine gymmatlamak bolmalylar. Emma Türkmenistanyna ýanky berilýän hasabatyň çersine kim bahalar gymmatlamak, esasan ady önümleriniň bahasyny gymmatlamak. Käbir meselede şolary nobat durulmagy, şolaryň gyçylygynyň döremegi. Bu zatlar şu taýda şu meselede gaýtyp ötüşiň dälle ýa-da tetişiň bardygyny görkezýärler. Emma bular ýene de odolky ýankydyň prezidente hasabat berişleri ýaly, ine bir serdara da şolar ýaly ýokary ötüşler barda hasabat berip oturýarlar. Iň görkezlen pessan men şu taýda hasabatda gören tanym 1,3%. Galanlar seredin ýurdun durly pudoklaryna men ýöne agdap oturjak ýaly 133,18%. 125%, 119% ýokurlanypdyr, 109% ýokurlanypdyr, 159% ýokurlanypdyr, 167% ýokurlanypdyr. 189% eçenli ýokurlanypdyr. Käbir pudoklarda Türkmen hime döwlet konseri boýunça diýär önüm öndürmek we hyzmatlary ýerine ýetirmek boýunça meýilnama 189% ýerine ýetir. Ine şu zatlara ananmaly adamlar hemme tarapdaýyn. Indi ýene bir ünti çekende Berdim Muhammedow, Serdar Berdim Muhammedow şu uçor gatnawlar bilen baglanyşyk büyük dönüşlikleriň ýüze çykmagyna da ünti çekip pandemiýa bilen baglanyşyk ýüze çykan şu büyük dönüşlikleri ünti çekip şu meselede de käbir diýe problemlaryň bardygyna boýun alýar. Hemem şunu ne hil netijelere getirecek diýilen gyzyklanmaly ýa seredin. Ine şu hökümet maslahaty barada Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň resmi maglumaty. Ine şunda näme diýär? Soňra diýär Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulow we Kommunikasiýa Agentliginiň baş direktori Çakyýew gödäwçilik edýän edaralaryna diýär şu ýylyň 3 aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Ine Çakyýew bizäk bar bolan maglumaty görä Serdar Berdim Muhammedowyň gaýny tarapy. Indi seredin şol adam
ulug ve kommunikasiya agentligine yol başçılık ediyor. Beydimek yankı yolçu uluglarının yolçular bilen bağlanışıklı puldoklara da şol gödөгçülük ediyor. Şol heranjamlyk ediyor. Inni şoň hatabatyny diňläp prezident Serdar Berdimuhammedow diýä hatabaty diňläp ünseriň belli bolan wakalar bilen bagly beýdimek bilen näme gödөгni tutýar? Pandemiýa bilen, dünýä pandemiýasy bilen, koronavirus pandemiýasy bilen bagly şonu gödөгni tutýar da. Bütün dünýäde bir edilen çäklendirmeler zerarly. Häzirki wagtda aýry-aýry ulug pudoklarynyň has düýüklü kynçylyklary başdan geçirýänliklerini noktada diýä geçirýän. Şoňa görä agentlikleriň maliýe üçinçiligine aýratyn ünsürmek zerurdur diýip. Meselet şol ýoklenşikleri boýnalýa ulug gatnawlary ýolagçy, diňe bir ýolagçy dä, suwda uçurlarynyň gatnawlary şäklenipdir. Indi häzirki wagtda şol ulug pudoklaryna has düýüklü kynçylyklary başdan geçirýänligini noktaýa. Görýärmi? Ondan döwlet baş tutanmaz diýä howa gatnawlarynyň ýatyrylmagy we ýük akymlarynyň azalmagy netijesinde bu agentlikleriň öňümçülük tapşyrygyny ýerine ýetirmek bilen bagly sorawlaryň ýüze çykýanlygyny aýdyp diýä agentliginiň ýol başçysyna ýagny Çakyýewa hem-de vice-premier Muhammedow bilen bildiripdi. Ýylyň ahyryna çenli ýüze çykyp biläjek ýagdaýlary diýä ara alyp maslahatlaşmak tapşyrdy. Indi seredin. Şol indi nämen boýun alyp otur? Ýük akymlarynyň hem azalmagy netijesinde diýä belli bir öňümçülük tapşyrygyny ýerine ýetirmek bilen bagly sorawlar ýüze çykýar. Beýdimek bilen kynçylyklar ýüze çykýar. Eger ýük akymlary suwda dolanşyk çäklenen bolsa, onda nädip Türkmenistanyň ýanky daşary suwda gatnaşyklaryna ýanky görkezilýär. Ýaly 160%-den gowrak ösüş gadanýar. Ödeme boyun alıp otur. Yük gatnawlarym diýä, suwda gatnawlarym diýä, çäklenni diýä. Şo ýanky uluglaryň ýatyrylmagy bilen baglanşykly. On beýlek tarapdanam pudok ýol başlaram ine biz diýä daşarky suwda bilen baglanşyk meselede de şunu şu diýä ösüş gadandyk biz diýä suwdalymyzy gaýta ýokurlanıp gidip otur diýä. Apar beýlek tarapdanam prezidenti boyun alyp otur. Şoň bilen baglanşykly kynçylyklar bar. Ondan diýä ýylyň ahyryna çenli diýä ýüze çykyp biläjek ýagdaýlary ara alyp maslahatlaşmaly we ödem alada bildirýän tapşyryk berýär. Şu ýagdaýlar şu uçurlaryň ýatyrylmagy bilen baglanşykly, howa gatnawlarynyň ýatyrylmagy bilen baglanşykly kynçylyklar bardygyny öde boyun alyp otur. Indi şu diýä ýylyň ahyryna çenli şu dişine gitse bize nähil netije berjek döwletimiz üçin şonu öwrenin diýip vice-premiere görkezme berýär hem ýanky ulug pudoklaryny ýol başlyk edýän Çakyýewa da ýol görkezme berýär. Beýdimek näme diýmek? Onda şol hakykatdan hem şu ulug çäklendirmeleriň Türkmenistanyň döwletiniň ötüşüne de yarama täsiri edip biläjekdigini ýa edýänligini boyun alýar. Onda şoňa düşünüp oturan bolsam, Serdar ya sen kakan, şoňa düşünýän bolsa, onda näme üçin beýleki ýurtlardan tapawutlukda siz uçur gatnawlaryny onu ýal çäklendirmek, ýerde oturýarsyňyz, näme üçin olary uçur gatnawlaryny ýatyrdyňyz? Şoňa nähil zerurluk bar? Nähil zerurluk bar? Onda siz bilýän ekeniňizde şu uçur gatnawlary Türkmenistanyň ötüşüne, daşarky suwda gatnaşyklaryna da gönden yarama täsir edipdi. Onda açyňda ýollary hem suwdalar ösjek eken, hem ýolagçylar gatnap dursa biziň telekeçilerimiz hem daşarky ýurtlar bilen suwda gatnaşyklaryna bularam ýola goýup biljek, bularam buwlandyryp biljek, ýurduň içinde bolelinik görejek. Bolelinik göremek diýmek näme? Bahalan nyrklaň arzanlanmagyna getirjekdigini anlatýar. Nyrklar arzanlanjak. Adamlar arkaýyn gowy ýaşap biljek. Ýürek-ýüreklerine dogan garyndaşlar bilen gatnaşyp gelip biljek. Çağalaryň bala çağalaryny adamlar görüp biljek. İň wärininden adamlar öz ýurduna dolanyp baryp biljek. Sizat hawa bolsun aýtjak. Ine adamlar şu soňky hökümet başlygynyň görkeden esasy meselelerinden birem, şolun ýüzüne açan dağıtlarının biremine şu oldu. Indi bundan naşary şu wakalan fonunda da ýa-ni ýakynlyk Türkmenistanyň alternatyw taýdynda bir maglumat peýda boldy. UNICEF diýmek, ýa-ni Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar garnaty, çağalar fondu diýip bir edarasy bar UNICEF. Şol hamala Türkmenistana ýa-ni bahasy $413.000 Amerikan dollaryny durýan dermandan bir näçe görnüşini beripdir. Esasen hem şuda agdalyan bir derman
Bir derman näme üçin aýratyn agdaýarlar. Oňa ady dexametanol, dexametazon. Bulam näme üçin şol koronavirus bilen baglanyşykly kesele görüşmekde ören efektiv bolýan näme üçin? Derman üçin. Bu taýda koronavirus diýip agdanoklar şoňa garşy. Ýöne aýdýa şo demaliş ýollar bilen baglanyşykly ýüze çykýan diýe hastalyklaryň diýe hastalıklara karşı görüşmekde ulun diýär da. Indi şey diýmek bilen şu dermany ödem aýdýar şuýda hem çağalar ulanyp biler, hem uly ýaşlylar hem metem diýe şonňa ulanyp biler diýär. Ýani terin şuýda aýdylýan zat dexametazonyň diýe gowuşulmagy ýeti ýokunç hastalıklara garşy durmaga taýinlik boýunça diýe milli meýilnamanyň durmuşy geçirilmegine ýardam we demaliş ýollary, agyr ýokunçlukları ýokunçlukly hastalary bejermek üçin ýa-da derman bilen üçin eder diýe. Indi seredin, indi şo koronavirusy gödüňde tutýarlar. Ödem diýe şoň öňüni almak diýe. Şoň üçin men duýdurjak bolýan dadym. Şu daşary ýurtdan şular ýaly eltirýän, ödem koronavirus bilen baglanyşyk eltirýän dermanlarmy, tanjymlarmy şonu başartaňyp almaň. Ýene de Türkmenistanyň gürli regionlarynda şol soňky wagt ýola goýulan täzeden ýola goýulan tanjymlardan soň ýene şu koronavirusyň alamaty bilen keselleýän adamlaryň sanynyň görüli beşdirilmedik derejede artanlygy aýdylýar. Şu tanjymlar güýçlenýär, ýene de keselçilik güýçlenýär. Şu dermanlar ulanylýar, ýene keselçilik güýçlenýär. Şoň üçin ýanky dermanlary wa şu çağalar üçin şu keseliň ýüze çykmagyny öňüne almak üçin berýär, bermeklerim, paýlamaklarym mümkin, muduny bermeklerim mümkin. Debe ol çağalar fondy köplenç mut bermek üçin ýaýradýar. Şonu muduny berse de öňünden için şu hatta ýüze çykjak bolsa da keseliň öňüne alýar diýip berýärlerim içäýmän adamlar içäýmän. Şugun şu dermanlara, şu tanjymlara ananar ýaly bolmady. Sebäbi men öňkü gepleşiklemde ýürüýçi şol pandemiýa bilen baglanyşykly tanjym bilen baglanyşykly taýýarlan gepleşiklemde tomoş etseňiz görürsiňiz. Şu nirde haýsy regionda, haýsy ýurtda köp tanjym edilen bolsa, şo taýda da koronavirus bilen baglanyşykly keselden ýaýramak diýipni has güýçlenýär. Men o taýda statistikany görkezdim. Onunni Ýewropa günbataryň ýurtlarynyň spesialistler boyun alyp oturýarlar. Şu günden baglanyşy bar. Nirde köp tanjym geçirse şo taýda da koronavirus ötüp gidip barýar. Nirde tanjym edilýän bolsa, nirde şo tanjymdan dermanyň ýüze urýan bolsalar, adamlar hatda kesellerler hem aýak üstünde geçirýärler. Ola bir tarapy üstüne kesellemek tendensiýasy hem az diýip şo statistikaň özüni görkezip oturýarlar. Men şo baradaky gepleşikden görmedik bolsaňyz, tomoş ediň. Ýanky tanjym we pandemiýa gyrgyn ýaragymy diýilen at bilen men gepleşigim bir näçe tapgyrlan gepleşigim bardyr. Şoňa syn etseňiz görürsiň. Şoň üçin men ýaşyna şoňa dönüşip, ýani üstüne de Türkmenistanyň içinde koronavirusyň bardygynyň boyun alynmaýanyňdan garamadan ýene de biziň çağalanmadyň oku sagatlary gyýytgaldyryp, şu öňkü duruşunda ýene de şo gyýytgaldylan görnüşinde dowam etdirilýär. Ýene-çalar arzu etdiler, näşe ýadyr ýalky kanikuldan soň apreliň gelmegi bilen mektepler odolky kaddyna baýdyp bararlar diýip umyd etdiler, emma gaýdyp barmady şo odolky erkin ýanky doly oku programmalaryna gaýdyp barmady. Indi bular näme diýerler? Şo bir klasyň çağalary ikiye bölýärler. Ýanky irki tapyrdaky ismenadaky çağalar ýarpy klas ýerden okanmaly, şo bir klasyň ikinji bölegi ýarpy, ikinji ýarpy öýlen okanmaly. Bular bu lokan kynçylyk döredýär. Hem oğlumlara bu agramsalýar, hem çağalan bir kadaly durmuşynyň bolmagyna zeper getirýär. Üstesine de sagatlaryň, oku sagatlarynyň hem uzunlygy kemeldilip ýarym sagata getirilipdir. 45 minutlarla ýarym sagata okudylýar. Üstesine de odallar 5, 6, 7 sagat okuyan olsa çağalar indi bir kısa 2-3 sagat okudýarlar da öýlerine kokup goýberýärler. Bulam näme görkezýär? Bu çağalar saglygyny aladasyny etmekde adamlar. Ondan men şu statistika getiremde de görkezipdim. Çağalar arasynda koronavirusny kesellemek tendensiýasy nola barabar. Nol bitin %% ilk görkezilýär. Nol bitin kesellemekleri, ölmekleri hem şo derejede. Ondan ama ölmekler. Indi çağalara şo keseliň howpy ýok bolsa, şo derejede
Bu arada da dünyanın belli spesialistleri maydı otur, statistikanı getirip otur. O çağaları beydip bara granjırana salıp, beydip kıyınçılıkları tede var edip, onları okudan kesip, onlara şular ýaly ýemeli kıyınçılıkları öğretmek niye gerek? Diňe bir ýagdaýa gerek bolupdyr. Biziň ýaş nesilimizi bilimsiz goýmak, şolary odolkudan beter güýdük etmek. Niýadafyň döwründe güýdükleşdirilen nesilimize bularyň nesilimiziň derejesine kail bolman, bulary okuwdan kesmeli, odolkuja bar olan okuwdan kesmeli, öýlerine kowmaly, ol başlanyç klas harp öwrenip beren çağalara sen öýlerine oturup harp öwrenmeli, goşmaga aýyrma öwrenmeli dipdirler. Ol başlanyç klasy iňe fundament berilýär. Şonda muallim bilim bermeýän onu enatalary tawşyrlaýan bolsa, enata diýilýärem näme? Eklenşinen başaga bolup beren adamlar, olar çağalara öýlerine oturup bilim bermek bilen meşgulanarmy? Haýtynda olar ýaly istegýän mümkinçilik bar. Ine adamlar nähili bilim genofondumyza urgurlýar. Çağalan derejesinde bular şu pandemiýany bahanalap heme çağalar enata atasy goýdular, olar daşary ýurda çykaryp eklenç gözleginde çıkmagy mezur etdiler. Indem iýerlerine getiren oklar olary. Ekleýin şolary terbiýeleýin ýerinde. O çağalan köpüsi öz ejeleri, kakalary bilen näle atalary, eneleri, babalary, mamalary bilen otýarlar. Indi şolaryň bilimi öwretmeli bir şol çağalara. Oku programmalara mine şey dip indi geçen ýyldan bäri şular ýaly emeli ýagdaýda kıyınlaşdyrılıp, çäklendirilip şu ýagdaýa getirildi. Ne pikir edip görün adamlar, ne bunun arasında näme dur, kimler dur, näme şunu diýerler. Indem şu datlaň fonunda da ýene de ne terdaryň häzir döwlet başyna gelmeýär bilen bir ýagdaý gowlanar diýip umyt edilýär, ony gaýta öňküje ýagdaýam ýene de agyrlaşyp ber. Olam näme de görülýär. Ýani Türkmenistanyň içinden bir iki jurnalistimiz bar, daşary dünýä maglumat çykarýan. Şolaň birem Azatlyk radiosynyň odolky jurnalisti Toltan Açyly bar. Men şolay ýaly bilen bilişleşdim. Şolay ýaly bäregem gelip gitdi. Türkmenistanyň häkimiýetleri Daşarköy Günwatary ýurtlarynyň basışlaryna çydaman şol aýaly iki gerek daşarygam çykardylar. Şuday Pragada gelip gitdi şolay ýaly. Indi şoňa bolan güýdegçiligi ýene artdyrypdyrlar. Näme şu artdyrýarlar? Şu aýal näýle bolsa ýene daşarky habar terişdeler bilen habarlaşyp otyr. Etadan emne Türkmenistan Kronika, Türkmenistan neşri bilen habarlaşyp şoňa da habar ýady ýaňy ýakyny şenli. Indi ýöne soň kuwatlar şoň habarlarym kendini peýda bolanok. Ýöne şoňa da kail bolman. Indi Türkmenistan häkimiýetleri ýürüýçi şularya itler oturýarlar. Indi şu it, indi şol oturan adam, şol oturan oglan, şol Toltan Açyly bar, jaýynyň garşysynda skambeýkada oturup şoňa fin edýär. Kim şoň öýüne gerip gitýär? Kim niýerik çykýar? Öýden niýerik çykyp gitýär? Ýerinden teredip şu aýrylman uzun gün şuýda dur diýär da şu arada Türkmenistan Kronikasyna Toltan Açyly maglumat beripdir. Ine şu görgüliň hiç şu görgüle bara adar berilmek hiç kesilmedi. Niýadafyň döwründen bäri. Soň Berdi Muhammedowyň döwründe de adar berildi. Ine inden Serdar geldi, Serdaryň döwründe de ýagdaý şu meselede gowlanan gaýta ýene ýaramallaşy. Ne şu arada da şular ýaly meseleler barada da ýaňy geçen hepde İstanbul şäherinde biziň aktivistler bilen birlikde Türkiýanyň öz ýaňky hökümete değişilýär jemgyýetçilik guramalarynyň raýatlary şu Türkmenistanyň diýä soňky 30 ýyllyk garaşdyrlygy diýilen at bilen ýürüýte seminar geçirdiler. Buňa da Türkiýanyň özüniň hem jemgyýetçilik guramalarynyň birnäçe wekilleri gatnaşdylar. Ina görüşüňe diýär şuýda bir aktivistimiz bilen hem Dursultan Taganow otyr. Şolaň ýürüýte bir topary bar. Olaram geçen ýyl döretdi. Biziň aktivistlerimiz oňa adam hak hukugy dayanç diýilip atlandyrylýar. Şolam indi Türkiýede iş alyp barmak bilen Türkmenistandaky ýagdaý bilen Türkiýanyň jemgyýetini tanıştırmak bilen meşgullanýar. Täze gynansak da Türkiýanyň köp jurnalistlerim, synçylarym Türkmenistanyň ýagdaýy barada kendileri bilen o adam. Biziň aktivistler bilen şu duşuklaryny aýdýar. Biz ýa gurrun görýär bolan jurnalistler, aktivistler diýilýänden türkleň özleri agyrlaryna çykyp oturýarlar. We Türkmenistan şonu ýalym. Näme üçin biziň diýä mediýamyz onu ýaldatlar berilen. Berilmez da siziň özüňiz gyzyklanyp siz bermeli. Türkiýanyň öz jemgyýetçilik guramalarynyň işgärleri, antany hukuklaryny goraýjy guramalary, jurnalistler siz bermediňiz, halk niýeden bilsin? O görüp otursak, şu jurnalistler şu bermeli adamlaryň özlerini bilemzok diýär. Şuňa adam gaty täsin bolup görünýär. O näme üçin bütün dünýä jemgyýetçilik bilýär, Günwatar bilýär.
beýleki ýurtlar bilýärdi näme Türkiýeň insan hukuklaryny goraýjy guramalar bilen okmuşyn. Näme Türkiýeň jurnalistleri bilen okmuşyn. Olar ingilisçe bilýändirler, ingilisçe şykypdyr, orsça şykypdyr bu maglumatlar, bu hatabatlar. Näme şol hatlardan bilip bilen oklar. Diýmek bu taýda ýa-ha 200'li bir oýun wa ýa-ki öýlerini bilmeýän edip görkezmek, jogapkärçiligini öz boýunlaryny aýyrmak sebäbi sen hakykatdan ham insan hukuklaryny goraýan bolsaň, onda sen Türkmenistanyň raýatlarynyň insan hukuklaryny goramala. Sen bugün taňa aýdýalar biziň aktivistlerimiz bolýan. Ýa şeýle mi ýagdaý diýen bolup geň görýärler. Ine şuňa öýde menne şu höder edýär. Şolaň bilmeýänligine mene ananam. Ondan ýene bir täze bellenmeli, täze maglumat ýa-ki Türkmenistanyň şol Türkmenistan dolandyrýan güýçleň şo klanyň tohumyň pysty-pyzuruny açmak uğruna geçirilen bir täze derňogyň netijesi olamda şu Türkmen News neşrinde çap edildi. Bu näme barada şol Türkmenistanyň prezidentiniň dogun garyndaşlarynyň käbir pudoklary doly eýelik etmek, şolary öz eýeliginde saklamak bilen baglanyşykly faktlara degişli mesele. Bu derňogy kim geçiripdir? Buny şu Türkmen News neşriniň redaktory Ruslan Mätiw hem Gunnowar Nokot.org diýip bir saýtda Gunnowar neşriniň baş redaktory Bayram Şeýhmuradow hem ýa-ki şol Şeýhmuradowlar maşgalasyndan. Ondan hem korrupsiýaga görüş, guramaçylyk jenaýat we korrupsiýaga görüş diýip bir merkez bar şu gün watarda. Şu merkeziň spesialisti Matthew Kupfer diýen bir jurnalist şolan boşulyp, şolar üç bolup ýa-ki Türkmenistan Alternatif Telekomynyň eýelerini anyklamak boýunça ýürüýte derňok geçirýärler. Soňunda näme ustaçylýa? Şol ýa-ki YKTAK şu gün Alternatif mobil operatory bilşiňe ýaly şu gün YKTAK operatory bolup durýar Türkmenistanda mobil operatory. Şoňam eýesi, ýagny ýol başçysy, baş direktor kim bolup çykýar? Berdimuhammedowyň garyndaşy. Ine şol adam. Ine şol oturan şu gara ýüzli adam. Bu kim? Bu adamga ady Şäherliýew. Şäherliýew häzir aýdaýyn. Ady familiýasy Şäherliýew. Adam Şeýhmurad Şäherliýew. Ol adam kiminni? Ol adam şol Gurbanly Berdimuhammedowyň aýal oğlanlarynyň biri bolan Durdunabadyň körekönüşi. Durdunabad dilen anyna Rejepowyň ýazylyp bir gaýyllary bar. Şo gaýda mene şol adama durmuşa çykan. Şu Şäherliýew durmuşa çykan, şonuň soňdan bunam şol Alternatif mobil operatorynyň baş direktori, general direktori edip belleýärler. Beý diýmek, näme diýmek, şoňa eýelik etmek. Özüm gatyly giýirdejilik, kampaniýa hataplan ýa mobil operatory şoň giýirdejileri hakynda da hiç hatabat berilen ok. Oňa da şoň mobil operatorynyň işini kämilleşdirmek, döwraplaşdyrmak üçin Berdimuhammedowyň döwründe 100 milyonlarça pul ýatyryldy. Olam näme üçin ýatyryldy? Şoň işini gowlandyrmak. Sebäbi olar öz maşgala biznes hökmünde garaýarlar. Netijede de şol maşgala biznes bolam çykdy. Ine şoň üstünem ine şu 3 tane jurnalist açdy, şu arada da ýürüýte hatabat çap etdiler. Zalatoýbek, Adnoy Semyi, Родственник Бердимухаммедова, контролирует единственного мобильного оператора Türkmenistana diýip. Şonu öýdüm, o kapillerden şular bilen ýatsaňyz çykar. Ondan indi soňky täzelikden biri Türkmenistan bilen baglanşykly, ýa-ki Serdaryň prezident belleneli bäri Türkmenistana sapar eden ýokary derejeli daşary ýurtly resmiýetleriniň biri. İlkincisi ýetegen boljak Hindistanyň prezidenti boldy. Bilşiňiz ýaly Hindistan parlament döwleti Hindistanyň premier ministri birinji adamty bolup durýar parlament döwleti bolan soň Hindistanyň premier ministri Narendra Modi ondan ýöne şoň ikinji adamty ýa-ni Hindistanyň ol prezidenti. Oňa da Ramnath Kovind diýilýär. Ýa-ni şol adam şoň bilen duşukda da 4-nji aprelde 1-4 aprel aralygynda sapar etdi. Şu taýda bir Türkmen döwlet habarlar neşrinde de çykdy. Şu surat ilkinji gedek Serdar Berdimuhammedow öz aýaly bilen şu taýda çykmagy mejbur boldy. Näme üçin? Sebäbi Hindistanyň prezidenti öz aýaly bilen gelen soň Serdar Berdimuhammedow hem
yan yollaşy bilen barmaly boldy, ol protokola bagly, diplomatik protokola şoňa laýyklykda da bardy, şeýlelikde de bu aýalyň ha ýüzi peýda boldy ýöne adyny ýazmadylar. Ol aýalyň adyny hem Ştaýda duşukda ýöne ýörep bar ýa. Terdaryň ýany bilen Taýda da otyr akşamlyk naharynda. Bularny şol täzelikden biri, soňky täzelikden biri. Indi bu gepleşiklerde şu iki taraplaryň gepleşikler näme bagışlandy? Näme üçin Hindistanyň prezidenti ödem şu ilkinji gedekdi ýa. Hindistanyň prezidentiniň ilkinji gedek Türkmenistana safar etmegi hökmüni alamatlandy. Şu wada çenli Hindistanyň döwlet lideri Türkmenistana safar etmeýänler garaşdyrlyk ýerlerinde. Indi näme üçin ala böyle? Şu Serdar Berdimuhammedow prezident bellenenden soň ilkinji daşary ýurt ýokary derejeli daşary ýurt resmi hökmünde Hindistanyň prezidenti bar ýa. Näme üçin ala böyle Türkmenistana beýle gadaklanma bildirýär Hindistan. Bulam ýöne ýerden däl, sebäbi şu geçirilen gepleşiklerine gyýysa çykmady bilen tanışaňda käbirdatlar belli bolýar. Odan bilen bilşiňiz ýaly şu tapi Trans-Owan, Pakistan, Hindistan turba pravody var. Geçirilme gödüňde tutulýar. Yani niýadyň döwründen bäri şoň gurulňa edilip gelýär. Şoň belli bir bölegi Berdimuhammedowyň döwründe Türkmenistandan ýanky Owanistandan aralykdaky bölegi gurulum diýildi. Ýöne aňyr köýlegen tek Owganistanyň içinden tek gurulun ondan howpsuzlygyna da tek hiç kim kepil geçip bilen ok. Sebäbi Talibanlar häzir häkimiýete elä otyrlar, o taýda durnuksuzlyk we Talibanlar özlerini nähil alyp barjaklar. Mundan ozal Taliban gelmäke, Talibanyň özleri haýbat atýardylar. Biz senin turbaňyz partlar, eger biz bilen biziň goýan şertlenmede belli bir şertlenmede razy bolmasaňyz diýip şantaj edýärdiler. Şoň netijesinde de ýanky şu tapi turba prowody gurulmady. Talibanyň ýanky atýan haýwatlar sebäpli. Indi Talibanyň özleri häkimiýet başynda geldi. Ýöne şonda da howpsuzlyk bilen baglanyşykly kynçylyk bilen bardy gaýdylýar. Sebäbi tek Talibanyň özlerini de känur anam ýok. Olar özlerini nähil alyp barjaklar, nähil şert goýýarlar. Olaň goýýan şertleri tek belli däl, ona maýdan oklar. Ýöne näile masa Türkmenistanyň gazyna bolan islegaty ýokary, Owganistanyň özüne de gerek, Pakistana da gerek, Hindistana da gerek. Olar bir esasy meseleleň biri boldy, şu gozgulan meseleleň. Gene bir mesele bilşiňiz ýaly şu gün Demirgazyk Gunorto diýip transport koridory bar Türkmenistanyň üstü bilen geçýän. Olam Gazakstandan Türkmenistanyň üstü bilen Irana geçýär. Ol transport ýolum Fügda üçin gerek. Ol demir ýol hem Fügda ýanky maşin ulaglarynyň ýoly. Indi şoňa da Hindistanyň häkimiýetleri gatyly isleg bildirýärler. Näme üçin? Sebäbi Hindistan öz ýüklerini Pakistan'ın üstülerini geçirmekten korkuyor, Afganistan'ın üstülerini geçirmekten korkuyor. Oğlum Hindistan öz yüklerini niri amana aşırmakçı. Hem İran'a, hem Amerika'da yurtlarına, hem Orsiye'de. Orsiye'de şu gün Hindistan ile en yakın hizmetdaşlıktaki devletlerden biri. Üstesine de Orsiye'nin şu gün daşarkı dünya tarafından, esasen bu vatar yurtları tarafından iktisadi sanksiyaları tede var edilen döwründe Orsiýet bilen tewda gatnaşyklarym gaty ýitileşdi, ýanky kynçylyklar ýa-da çykdy Orsiýetin. Şoň üçin Orsiýetin hem esasy umyt baglayan regiony Iran, ýakyn günde var Hindistan. Hindistan hem şu meselede Orsiýet bilen öz tewda gatnaşyklaryny, iktisadi tewda gatnaşyklaryny ýokarlandyrmaklara ülserýän döwletlerden biri. Hem şu mümkinçiliklerden peýzalanjak bolýar. Bolmasa Amerikan Birleşen Ştatlarym haýbat atyp gelýärler. Kim Orsiýada garşy girilen sanksiýalar bolmasa, onda ol biziň dostumyz däldir, onda biziň düşmanymyz diýlenýärler. Siýasat alyp barýar. Emma şoňa baramazdan şoňa boyun egmedik. Şo talaba boyun egmedik ýurtlaryň biri Hindistan. Indi Hindistan şu meselede ýene näme ýöne sürýär? Ýanky Türkmenistany şu näme teklip edýär? Türkmenistany şu tewda ýanky proýektine goşmaklyk, şu tewda proýektine goşmaklyk, hem şoň ýanky esasy ulanýan Iranyň ulanýan Şabahar diýip bir port şäheri bar. Şu Şabaharyň üstünden geçiriljek ýüklerde de Türkmenistanyň uly rol oýnap biljekdigine ýanky prezidentiniň tapdyr. Indi Şabahar tewda ýanky port diýmek näme diýmek? Indi şu Iranyň bu ortasynda şu taýda
Deniz yakasında İran'ın bir port şehri var. Şahbeher diyorlar. Onu İranlılar Şahbeher. Yani şol Şahbehar. Şunu yani Hindistan kärendesinden 10 yıllık şu port şehrinin ödünü ulanmak için, öz feodal katlaşıkları, feodal dolanışı için ulanmak için 10 yıllık kärendesine alıp nişoni öz yüklerini geçirmek için olacak. Nişona da Türkmenistan çekmekçi. Bu gata amatlı ne için? Tebevi şunu ulanan yağdayında Hindistan öz yükünü şu denizin üstü bilen gönü İran ertiliyor. Bolmasa şu İran bilen aralıkta yine şu terhedin içinde görüşünüz değerli Pakistan var. Hindistan bilen Pakistan'ın arası şu Gogdel dartındı. Öde ara bular düşmançılıkta tiyatro alıp barayalar. Ondan eğer yükünü Amerika Amerika'da diye geçirecek olsa Pakistan'ın üstülen son Afganistan'ın üstülen geçmeli. Afganistan'ın durnuksuz yurttan biri. Şoň üçin bilen amatly yurt hökmünde, koridor hökmünde İran taýlawaly. İran'ın hem ne şu Yankpor şehrinin üstü bilen yüklerini yer getirmeli, Türkmenistan'a getirmeli. Ondan sonra yankı demirgadık günörto feodal transport yolu ile yolun üstü bilenim. Hatta Özbekistan'a da geçirmeyen günü iştayda Mangışlık regionunun üstü bilen Kazakistan'a sonra ortaya geçirip oluyor şu yükler. Şoň üçin Hindistan'ın hakimiyetleri Türkmenistan'ın rolunu şu meselede aýratyn üstlerýärler. Hem şu yükleri bir Türkmenistan'a getiren soň ondan Amerika'da ýan beýlik ýurtlaryny da ýaýratyp bolýar. Şuňaly Türkmenistan'ın aýratyn geosiýasy meselede aýratyn ornu var. Şondan hem Türkmenistan'ın hakimiyetleri isleseler häzir döwletiň hem halkyň hem bekri üçin ören üstünlükli peýdalanyp biljekler. Oň üçin hem ýöne elbetde niýetiň bolmaly. Ara gatnaşyklaryň bolmaly. Ýöne şu meselelerin fonuny, şu gepleşiklerin fonuny ýene bir waka boldy. Türkmenistan bilen Orsiýetiň arasyndaky gatnaşyklarda bir dartynlyk döredişik bir ýagdaý peýda boldy. Olam nähil peýda boldy? Ine ştaýda Türkmen News neşri habar berýär. 7 aprelde diye hakikatında 6 aprelde bolan waka. Nähil waka boldy? Şu Orsiýetiň Ukraina harby hüjüm amala aşyryp başlama bilen indi Orsiýeti Birleşen Milletler Guramasynyň ýanky adam hukuklary baradaky geňeşinden çykarmak meselesini gün watar ýurtlary orta goýdy. Ondan ilkinji nowatda Amerikan Birleşen Ştatlary. Bu näme anlaýdy ýa? Beýdimek şol 200 golay dünýä döwletlerini özüne biriktirýän Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary barada ýürüte geňeş we adam hukuklarynyň aladasyny diýen geňeş şu taýda hemme ýurtlar birek-bireklerin ýanky territoriýasynda adam hukuklarynyň bolunmagy bilen baglanyşykly meselede mesele bolgap bilýärler, mesele çözüp bilýärler, şonu ara alyp maslahatlaşyp bilýärler. Inni Orsiýeti şu mümkinçilikden mahrum etmek kararyna geldiler gün watar ýurtlary. Indi kimin bäkwidine, näme üçin ony Orsiýeti ondan mahrum etmek bilen näme gazanýarlar? Bu aýratyn mesele. Ýöne Orsiýet şonu islemedi. Orsiýet şol geňeşden çykarylmagyny islemedi. Şu geňeş boýunça, ýa-ni şu mesele boýunça tesirçiligiň geçiriljekdigi hakynda maglumat çykan wadyny Orsiýetiň daşary işler ministrligi bir beýan etdi. Ýagny şol geňeş şu tesirçilikde kimde-kim bizi gollamasa, bizim şu geňeşde galmagyny gollamasa, birinciden garşy ses berse, ýa-da ses bermekden bizi gollamakdan saklansa, ýagny bizim galmagyny gollap ses bermese, onda biz şu ýurdy, biz üçin Orsiýet üçin näme ýurt diýip elan etjek diýip beýan etdi. Orsiýetiň daşary işler ministrligi. Indi näme ýurt diýip men terjime edýän türkmençe, ol nedrajystvenny strany, ýa-da nedrajystvenny strany demek düşmançylykly ýurt diýmek däl. Düşmançylykly ýurt demek ýa-ni wrażdebny strana diýmek bolýar-da. Bular onulanyk düşmançylykly däl-de näme ýagny siz bile bir dostlukly göz bilen garamaýan ýurt hökmündäki sana o ýeretiňiz diýip duýdurşýar. Inni şoň netijesinde şu duýduruşyň netijesinde mi ýa-da bilenmek öýde Türkmenistan ýa-ni Orsiýet bilen gatnaşyklaryny bozmazlygyň hatirasyny mi tutuş Merkada diýen ýurtlarynyň Türkmen regionunyň ýurtlary şol ses berişlikde Orsiýeti golladylar. Orsiýet galmaly ses berdi. Ni olaň içinde kimler boldy? Jemine ştaýda ses bermäge gatnaşan şu Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň işine gatnaşan dünýäň 193 ýurdu bar. Şol şolaň sany. Şu 193 ýurdun arasynda geçirilen ses berişlikde
93 yurt orsedi şol yankı adam hukukları barada geňeşden çykarmaly etdiler. Bir ýyl 93 ýurdun 93-sü. Ondan 24 sany yurt garşy etdi. Ortaya çykarmaly eldi. Elbette onun içinde yani Ortadan öýedi var, onun Belarusya, İran, Hatay, Kırgızstan neferden ülkelerin Merkezi yurtları, Kırgızstan, Kazakistan, Tacikistan, Özbekistan var. Ama Türkmenistan yok. Türkmenistan garşy etdi. Yok, Türkmenistan garşam etdirmedi. Yani şu taýda görüşüňiz diýär, şu ýaşyl renk bilen renklenenler şol ýanky ortada çykarmaly diýen ýurtlar, ondan gyzyl renk bilen renklenenlerini şu taýda okurlar. Yok ortada çykarmaly diýen ýurtlar, ondan sarı renk bilen renklenenler, bular saklananlar, ses vermekden saklananlar. Bular näme? Ses vermäge barpdyrlar. Şol umumyň şol ses verişlik şäheretine barpdyrlar ýöne hiç il ses vermän saklanypdyrlar. Inni ýöne asla şu maslagada gatnaşmadyk ýurtlar bar. Ine Türkmenistan şu taýda görüşüňiz diýär. Türkmenistanyň gabadyna bir gara renkdir. Hiç il ýaşylym ýok, gyzylym ýok, sarym ýok. Şey diýmek şu maslagada barmandyr. Indi beýtmek näme? Türkmenistan garşam ses vermändir, saklanmandyr, ýöne barmandyr. Ýöne şoň ödem näme anaňlady ýa? Şol Ortadan tarapyny tutmandyr. Ödem Merkezi ýurtlarynyň içinde Türkmenistan ýeketäk şolar ýaly ýurtlar. Indi bu näme anaňlady ýa? Bunu ödi tähin zat. Şu sakaçany şolar ýaly meselede Türkmenistanyň häkimetleri, diplomatlary hökman Ortadan tarapyna çykyş edýärdiler. Ýöne inni tutuş Merkezi ýurtlarynyň içine aly we Türkmenistan şu maslagada barman, öz pozisiýasyny beýan etmän, çekilen ýurt boldy. Şoňam ýa-ni bu 6 aprelde bolan waka 7 aprelde şoň netijesi elan edildi. Orsiýet şoň tesirişliň netijesinde ýanky adam hukuklary baradaky geňeşden çykaryldy. Indi bu orsiýet üçin nähil netije berip bilýär? Bu näme üçin gunwatar ýurtlary şoňa ayak dirediler? Bu arada bir aýratyn gurrun edi. Geljek gepleşiklerimiň birinde hökman gurrun eder. Aýratyn mesele. Ýöne orsiýet şonu islemedi. Indi şoldan soň aradan bir gün geçenden soň 8 aprelde Orsiýanyň prezidenti Vladimir Putin Serdar Berdimuhamedow göni jaň etdi. Indi o taýda Türkmenistanyň resmi habar agentlikleri hemme bolan gurrunlary elbetde bolar açyp bilmeýär, bermeýärler, umumy maglumat berdiler Türkmenistanyň habar agentlikleri. Ýöne gel şol ýanky tesirişlikden bir gün geçenden soň näme üçin prezident Putin Serdara jaň eddi. Ýa şunu görnüp dur. Sana näme bolup ber? Serdar diýmek üçin edilen jaňda görnüp durda. Inni näme üçin Türkmenistan şugun şolar ýa pozisiýany eýelep bildi, muňu ödi. Näme alamatlandyr? Orsiýet meselesinde hemem Türkmenistanyň gunwatar bilen gatnaşyklary meselesinde. Ondan bu Türkmenistan öýüdi üçin bäkbitli boljak zatmy. Türkmenistan öýüdi üçin bu nähili netijeleriniň bolmagy mümkin. Hem Türkmenistanyň indiki siýasaty, Serdaryň ýol başlygynyň siýasaty, nähil siýasat bolup biler. Ine bu zatlar barada biz geljek gepleşiklerimizde hatky ýeňşirek gurrun ederiz ýöne şuňa ödi pikirlenmäge esas berýän bir zatlaryň biri. Ine soňky umumyň täderikleň käbirlerine syňdan mana şundan ibaret birazrak bir size bir şu soňky bolan täderikler barada bir maglumat bereýin diýdim, birazjyk bir syň bereýin diýdim. Geljekde de şolar ýaly syňlaram dowam etdirer. Şu günlükçe ýene de men dinleyijilerden, watandaşlarymdan etjek haýyşym, ýene bir şonu ýatlatjak bolýan. Men gepleşiklerimi dinleýän bolsaňyz ýygy derli. Eni abuna ýazylmadyk bolsaňyz hökman abuna ýazylyň. Eger halaýan bolsaňyz gepleşiklerimi laýyk basmakdan gorkmaň. Siziň basan laýykyňyzy hiç kim bilip bilenok. Abuna ýazylsaňyzdan bilip bilenoklar. Menim o aradaky maglumaty hiç kime beremok. Ondan arkaýyn boluň. Siziň laýyk basmaňyz we siziň abuna ýazylmaňyz men YouTube'daky kanalymyň öňe çykmagyna, şoň adamdan gözüne iýilmegine gaty uly içergi berýär, şoňa günden gün ýardam edýär. Şoň üçin şolar ýaly ýardamy bermekden çekinmäň diýjek bolýan, bolmanda maňa şolar ýaly ýardamy beriň diýip haýyş etjek bolýan. Öňünden minnetdarlygymy bildirýän, hemen gepleşigi ünferip dinleýäniňiz üçin hem köp sag bolun.